Taylan Mebel. Hoş geldiniz. Esselamu aleyküm. Kulli Ali. Seyitini herkedir. Pulli Ali. Zınni Ali. Bulan marşıma. Dünyalı? Sağ Ayolla ne mi diyorsun? Sağ hoş geldiniz. Gelin. Şu zatlar var ya. Montajda. Dans akıyor. Men asatağa. Asada bana mebel yaratdı. Qatiyatiro blo. Qatiyatiro blo. Tuğruğun mebella sayılaver. Hayır maslahatları ya hayır kalsam öyle. Sana param gelişe, kıbalam gelişe. Dinleten açınmaysa. Sana kara. O gelişe. O gelişe. Ay bunu oğlanı. Sen de perfil oğlanı keninde. Söyleme. Sen. Düşlerimde, kuşlarımda yene ben bana bak. Kime näme diýip duranyň bilýän mi sen? Näme diýip durun? Ha? Näme diýip duranyň bilýän mi? Aýsana näme diýip duranyň? Bana ayda ýögün o karakat bol bildirýän ýeri ýok. Normal bolmadyk. Zom keten ýarym. Isleýänmi? Zom ketegiň näme o? On zomdan sonra. Zamzamyň kim aýo? On Ali Kostan sonra. Ali Kosun kim? On Damdandan sonra. Dam Ali Kos. Damyň kim aý? On TikTok'tan sonra. He. Ha. TikTok'a bilem ok. Ha. Ýöne ýat ýok gördüňmi sen? Zom mebel. Aylanma.